Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şogun hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly weji aratnaşyk arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli bir neçe möhüm meseleler aralyk maslahatlaşyly we käbir etmina bilen taslamalaryna gararly. Orada Minister Kabineti'nin ağzaları bir şoğun söylenen Minister Kabineti'nin video ağırlıklı arkalı novattaki meclisini geçiriyat meclisi resmini amalın tayarlanan taslamalarına seyredet kâr beyleki mehir ağır maslahatlaşar. Hormat prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier iqtisadiýetin ähli puwdoklaryny hususy gomyň kuwatyndan giňden peýdalanmak, tehlikesige döwlet tarapyndan gollaw bermek, kiçik we orta iş öwürlügi ösdürmäge ýardym etmek boýunça görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiň 16-njy oktýabrda sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde birin tarşygyny ýerine ýetirmek maksady bilen döwlet eýçiligindäki diskalary göni salgyly satmak arkaly hususlaşdyrmak hakynda degişli kararyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Resmi nama laýyklykda Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan gurulyp ulanmaga berilen köp gatly awtodrolgolary hemde Obagjylyk we Daşky Goramak ministrligi boýunça gurşuluk toplamyny hususlaşdyrmak gözüňde tutulýar. Bir sanawlardaky disgalara Mali we Iqtisadiýet ministrliginiň ýanynaky Puwdagara merkez toparyň mejlisinde belirlen tertipde seredildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli iqtisadiýetimiň ähli puwdoklaryna durnukly ösüşiň üpsün edilýändigini kanagatlanma bilen bellidi. Görülýän toplumlaryň çäherlerde bazar gatnaşyklaryna tapgyrlygyny geçmek, hojalygy ýöretmegiň netijeli usullaryny ornaşdyrmak hemde diskalary hususlaşdyrmak gözüňde tutulýar. Döwlet başlarmada Aşgabat şäheriniň häkimliginiň köp gatly awtodrolgolaryny hemde Obagjylyk we Daşky Goramak ministrliginiň gurşuluk toplamyny hususlaşdyrmak hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminame duran arkaly vice-premier iýerdi. Milli liderimiz bir urdaky işleri dowam etmegiň wajypdygyny öňe çekip, kararyň öz wagtyna ýerine getirilmegini gözükçülükde saklamagy tapşyrdy. Şunun bilen baglykda hormat prezidentime de vice-premierler Durduliýew hemde Uradgeliýew hem degişli tapşyryklar berdi. Soňra vice-premier Müşşikow ätýaşanyş işini ösdürmek, raýatlary hemde ýuridik şahslara ýokary hili ätýaşy hyzmatlaryny hödürlemek hemde degişli gadyraşdyrjy hukuk namalaryny kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan şeýerler barada hem hatabat berdi. Bilinçli harby gullukçylaryň we harby borçlularyň içeri işler idaralarynyň hatarçylar hemde ýolbaşlar düzeminden bolan adamlaryň hökmany döwlet şahsy ätýaşlandyrmasy hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2010-njy ýylyň 31-nji martyndaky degişli kararyna laýyklykda harby gullukçylaryň hökmany döwlet şahsy ätýaşlandyrmasy amala aşyrylýar. 2017-nji ýylda harby gullukçylaryň hukuk ýagdaýy ýakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi bilen baglykda we harby gullukçylary harby gullugy geçýän döwründe ätýaşlanyş gory bilen üpsüz etmek maksady bilen harby gullukçylaryň we içeri işler idaralarynyň işgärleriniň hökmany döwlet şahsy ätýaşlandyrmasyny geçirmegiň we ätýaşlanyş pullaryny tölemegiň tertibiniň taslamasy täzeden işlenip taýýarlandy. Resmi namanyň taslamasy täze kanunçylygyň talaplaryna laýyklykda işlenip taýýarlandy. Onda hökmany döwlet ätýaşlandyrmasy boýunça ätýaşlandyrylan şahslara ätýaşlanyş pullaryny tölemekde resmi namalary resmileşdirmegiň tertibi ýöneköýleşdirildi. Ätýaşlanyş halatlaryny keskitlemek şertleri has anyk beýan edildi. Ätýaşlanyş pullaryny tölemegiň usullary we ätýaşlanyş pullarynyň möçürleri artdyryldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, jemgyçilik durmuşynyň ykdysady, hukuk we durmuş ulgamlarynyň möhüm bölegi bolup durýan aýry-aýry raýatlaryň, guramalaryň we tutuş jemgyýetiň bähwitlerini goraýan ätýaşlanyş ulgamynyň ähmetini belledi. Milli liderime de harby gullukçylaryň hökmany döwlet ätýaşlandyrmasynyň wajypdygyny öňe çekip, bu babatda vice-premier Müşşikow hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, döwlet toplulyk geňeşiniň sekretary Amanowa degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriýedow gözegçi edýän düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy Türkmenistanyň nefti we gazy 2020-25-nji halkara maslahaty barada hatabat berdi. Ýürütülişdirilen forumy milli liderimiziň tapşyrygyna laýyklykda Türkmengaz we Türkmenneft döwlet konsernleri guradylar. Watanymyzyň beýtaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygynyň geçirilýän ýylyna gurulan we energetik ulgamyna ýödary peýdaly hyzmatdaşyň berkidilmegine hemde ösdürmegine gönükdirilen bir forum ilkinji gedek sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýär.
Bu gedekki maslahata dünýäniň 30 döwletinden iri kompaniýalaryň 100den gowragy hatap alyndy. Munyň özi Türkmenistanyň daşary ýurt işgörleri toparlar üçin maýy goýum özüne çekijiliginiň ýok bolanýanynyň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň maddi enzamlaryň binýadyny mundan meýlekde pugtlandyrmak, öňüm çykaryşyny artdyrmak boýunça amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda azot önümçi üçin Türkmengada döwlet konserni ykjam gurnamalary bilen üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilen çeýralar barada maglumat berildi. Halkara tejribesine laýyklykda şeýle gurnamalar guýlaryň önümliligini ýoklandyrmak, awatlyş, dikeldiş we beýleki urduş işleri geçirmek maksady bilen ulanylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, eger türlü uglevodorod serişleriniň gorlaryna eýe bolan Türkmenistanyň puwdygyň döwre waprashdyrylygyna we köpügli esasy ösdirilmegine, onuň ählimumy energiýalygymyna iýdigderli goşulmagyna we puwdykda netijeli halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirilmegine gönükdirilen siýasaty alyp barýanyny bellädi. Ýerine getirilen we durmuşa geçirilen taslamalar hususanyna özüniň esasy ähmiýetinden başga da tebitde paragatçylygyň we durnuklygyň ykdysady hyzmatdaşyň berkidilmeginiň möhüm şertini emele getirýän Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň gurulşygy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu barada aýtmak bilen milli lidermede ähli gyzyklama bildirýän hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary işçileşdirmek we giňeltmek üçin açyk meýdança öwrülen paýtagtymyzda gurulýan ýürütülişdirilen maslahatyň wajyp orun eýilýänini bellädi. Döwlet başlarymyza ýurdumyzyň baý energiýa serişlerini netijeli özleşdirmegiň puwdaklaýyn we durmuş ykdysady maksatnamalary üstünlikle amala aşyrmakda ähmiýetligini belläp, ýalňyç energetika toplamynyň gazyp alýan we gaýtadan işleýän düzümlerini mundan meýlekde täsir tehnologiýalary we öňdebarjy enzamlary ornaşdyrmagyň hasabyna döwre waprashdyrmagyň möhümdigini bellädi. We vice-premier bu ýurda alınıp barýan işleri iýdigderli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ähkaryk bak mektabarasyna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň 2020-nji ýylyň 31-nji ýanwaryny çykaran degişi kararyna laýyklykda ýurdumyzyň ministrlikleri, puwdaklaýyn dolanyş idaralary, wilayatleriň hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan şu ýylda jemi 10 million diýip bagna hallaryny ekmek berilip, häzirki wagtda bu ýurda berul işler alınıp barýar. Iri watanymyzyň hemişelik bir taraplarynyň şanly 25 ýylyň nasip etdi. Şu ýylda ýurdumyzda jemi 25 million diýip bagna hallaryny ekmek gözüňde tutulýar. Şunun bilen baglykda ministrlikler, puwdaklaýyn dolanyş idaralary, wilayatleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan şu ýylyň güýdüki mewsüminde ýene-de taýyly, pürli, miweli baglaryň hemde üzüm nahallarynyň 15 million diýimli ekmek barada degişi teklipler işlenip taýýarlandy. Vice-premier ähkalyk bak mektabarasyny 7-nji noýabrda geçirmegiň gözüňde tutulýanyny aýdyp, döwlet başlarymyň garamagyna ýurdumyzda 2020-nji ýylyň güýdüki mewsüminde bak mek hakyna kararyň taslamasyny hödürledi. Vice-premier şeýlekem häzirki wagtda ýurdumyzda alınıp barýan mewsümleriň obagjylyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, daş gurşagy goramagyň, tebigaty aýagly garamagyň, onuň gözelligini hemde baýlyklaryny geljekki nesiller üçin taklamagyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrdugyny bellädi. Ekologiýa awadançylygyny üpsün etmek maksady bilen milli we ählimum derejede ýurdumyzda toplumlaýyn uzak möhletli milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ondan senagat düzüminiň ulug kommunikasiýalarynyň okunly üsýänligi, şäherleriň çäkleriniň giňilýänligi hemde täze ýylatly ýerleriň peýda bolýanyny bilen baglykda ýaşyl zorluklary hemde tokoýluklary döretmek gözüňde tutulýar. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň tutuş ýylatynyň gatnaşýan bir ägir türlü maksatnamanyň wezipeleriniň ýerine getirilmeginiň wajypdygyny belläp, vice-premier bir näçe anyk taşyklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzda 2020-nji ýylyň güýdüki mewsüminde bak mek hakyna karary gol çekip, ony elektron resminame duran şarkaly vice-premier iberdi. Döwlet başlarymyz o senagat toplamyny kämilleşdirmegiň gaýry goýulmasy wezipelerini çekip, obagjylyk işlerini ýokary derejede we agrotehnikanyň taraplaryna laýyklykda geçirmek üçin toplumlaýyn çäreleri görmegi hemde bugdaý ekişini we paýta ýygymyny belgilenen möhletlerde tamamlamagy tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde mallarçylygy mundan meýlekde ösdürmek maksady bilen degişli çäreler görmek babatda anyk görkezmeler berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew gözüçi edýän düzümlerini, şol sanyna Türkmenistanyň bir taraplarynyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyna nasip etdi, ulanagy berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we tenagat maksatly deskalaryň gurulşygyna alınıp barýan işler ýurdumyzda zerur bolan gurulşyk serişleriniň büýükdensiz öňümçiligini ýola goýmak ornuna durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýurdumyzda gurulşyk serişleriniň öňümçi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça alınıp bolýan işleriň netijeli häsiýeti iyi bolmalygyny belledi. Bilinçýäli yerli çyýmal serişleriniň ägir tuly gorlary we olaryň köpdürlüligi gurulşyk serişleriniň öňümçi kuwatlyklaryny ýokalandyrmaga hemde olaryň diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem daşar döwletlerde de uly istek bildirilýän görnüşlerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýylygynyň hormatyna guraljak dawralara hemme taraplyň taýýarlyk görmegiň wajypdygyny belläp, şanly tenem natibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän diskalaryň gurulşyk işlerini kesgitlenlen möhletde tamamlamagyň zerurdygyny öňçekdi. Bu babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Ähli gurulýan binalar öz ähmetinden daşgary ak mermerli paýtagtymyzyň binagarlyk keşi bilen sazlaşmalydyr we ularda milli binagarlyk görelgeleri bilen şäher gurulşygyň häzirki zaman dünýä tejribesi jelmenmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Ügedew döwlet başçylarymyzyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň sanly ykdysadyny ösdürmek boýunça 2021-2022 ýyllarda ýerine getirilmeli işleriň meýilnamasynyň taýýarlanyşy barada hasabat berdi. Vice-premieri Pudogary Toparyň 2-nji mejlisiniň geçirilendigini aýdyp, onda ýurdumyzda sanly ykdysadyny ösdürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykan wezipeleriň döwlet başçylarymyzyň Türkmenistanyň elektron resmi nameler dolanşyglygyny hemde internet web saytlar döretmek we işe gezmek hakynda kararynyň ýerine getirişi bilen baglanyşykly meselelere garalanmagyny belledi. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda bir ýurda giňgirimli işler alınıp barlýar. Milli liderimiziň garamagyna Türkmenistanyň sanly ykdysadyny ösdürmek boýunça 2021-2022 ýyllarda ýerine getirilmeli işleriň meýilnamasynyň taslamasy gödürilendi. Ol özüne bir ulgamda kadraşdyrjy hukuk bunyadyny kämilleşdirmek, sanly bilimi hemde taly goraşy döwre waplaşdyrmak, elektron hökümeti ulgamyndan doly peýdalanmak, döwlet hyzmatlar portalyna sanly hyzmatlary tapgyrlaýan ýerleşdirmek wezipelerini birleşdirýär. Şeýlekem onu öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň anyk möhletleri bellenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, döwlet durmuş idaralarynyň işiniň döwre waplaşdyrylmagynyň, elektron hökümet ulgamynyň ornaşdyrylmagynyň ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasyny hemde garaşsyz watanymyzyň we jemgyýetimiziň mundan meýilekli ösdürilmegini gözeňde tutýan beýleki maksatnamalaryň üstünlikli ýerine getirilmegine ýardam etjekdigini belledi. Sanly ulgama geçmek dünýäniň ösüşiniň esas şertleriniň biridir. Ol biziň günlük durmuşymyzda hemde işimizde ornaşýar. Kommunikasiýa mümkinçiliklerimiz giňeldi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bolup geçýän özgörşükler bilen baglykda täze pudoklar, badarlar, duranışyň kämil nusgalary peýda bolýar. Biz ýurdumyzyň bir ulgamda döwür bilen diň gadam urmagyna uly ähmiýet berýär. Şoňa görä maglumatlary geçirmek ulgamny, kommunikasiýalar düzümini ösdürmek wajypdyr diýip döwlet başçylarymyz belledi. Milli liderimiz häzirki wagtda munyň ören wajyp wezipedigini hemde ähli işleri talaba laýyk guramaga, ut goşdurmaga we işiň netijeligini hemde hiline gözelçik etmäge ýardam edýän duranyş ulgamynyň netijeli guralydygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz vice-premieri Türkmenistanyň sanly ykdysadyny ösdürmek boýunça 2020-2022 ýyllarda ýerine getirmeli işleriň meýilnamasynyň üstünde içgin işlemegi tapşyryp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Gylyjew ýurdumyzda daşar döwletlerden getirýän harytlaryň orny tutýan öňümçilikleri döretmegiň taslamalary barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiziň daşar döwletlerden ýurdumyzda getirilýän harytlary tapgyrlayan esasy azaltmak hemde tenagatçylar we tereketçiler birleşmesiniň agdalary tarapyndan öňdürilýän önümleriň mukdaryny artdyrmak boýunça beren taşyklaryny ýerine getirmek maksady bilen owagçylyk pudogyna zerur işler alınıp barlýar. Şunun bilen baglykda vice-premier dünýäniň iň ösen tejribesini we häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak arkaly ýurdumyzda banan we sitrus öňümlerini ösürip ýetişdirmek üçin döwrewap ýaratyşganyň gurulşy hakyndaky teklipleri döwlet başçylarymyzyň garamagyna götürildi. Şeýlelikde Ahal vilayatynyň Kaq etrawynyň hemde Mar vilayatynyň Wekilbazar etrawynyň çägine ýaratyşganylary gurmak teklip edilýär. Ýaratyşganyň tasamalaryna laýyklykda olar häzirki zaman suwaş usullaryny ulanmak bilen täsir enjamlar bilen üçnediler. Toplanan tejribeleri nazara almak bilen banan, mandarin, apelsin we beýleki sitrus öňümlerini ösürip ýetişdirmek boýunça synyk işlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, teleketçilerin daşa ýurtlardan getirilýän harytlaryň onu tutýan öňümleriň öňdürüşini giňeltmäge, ýurdumyzyň eksport kuwatyny artdyrmaga we öňümçiň bäsleşik okyplygyny ýokalandyrmaga munasyp goşunt goşýanyny belledi.
Soňky ýyllarda ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi taýdaşykly hemde netijeli ösdürmek, hyzysy başlangyçlary höwetlendirmek maksady bilen ägir türlü işler amala aşyryldy. Döwlet başlanmada amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň düredilýändigini bellädi. Milli lidermede ykdysady temide döwre baplaşdyrmakda, bäsleşige ukyply öňümleriň öňdürilýän mukdaryny we görnüşlerini artdyrmakda, azyk bolşugyny hassa üpçün etmekde, ýurdumyzyň eksport kuwatyny pogtlandyrmakda, hemde täze kärhanlary, goşmaçy iş orunlaryny döretmekde, ýurdumyzyň döwlete dahilli bolmadyk puwdagyna möhüm ornuň degişidigini aýtdy. Hormat prezidentime de daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümçigi kemale getirmek, banan we beýleki sitrus öňümlerini ösürip ýetişdirmek boýunça taslamalary makullap, halkary sewdasyna haritlary ugratmakda dünýäniň bütün tejribesini öýleşdirmek, daşarky bazarın isleglerini öwrenmek meseleleriniň wajypdygyny bellädi. Hemde döwletimiziň orta we kiçik telekeçiligi giňden gollap görmek fiýadatyny dowam etjekdigini aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarmada vice-premieri bir ordu anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gelin Ýazyp gözüçe diýen golumlaryna işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanda şypahana ulgamly ösdürmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnamanyň taslamasyny taýýarlamak boýunça alınıp barýan çereler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiň başçylygynda Türkmenistanda halkymyzyň saglygyny goramaga hemde milli saglyk goraşlygyny düzümleýän döwre barplaşdyrmaga gönükdirilen giňerimli işleriň alınıp barýanlygy bellenildi. Dünýä ölçeglerine laýyklykda şypahana hyzmatlaryny guramaga gönükdirilen giňmeçli özgertmeleriň ýygyderli amala aşyrylmagy burdaky döwlet ýadatynyň esasy oglarynyň biridir. Döwletimiziň ýakynyň gollap bermek netijesinde şypahana düzüminiň täze döwre bap desgalary gurulýar. Herekete diýen şypahanalarň maddi enzamlaryň bünyady berkidilýär. Olarda edilýän hyzmatlaryň hili ýokarlandyrylýar hemde görnüşleri giňeldirýär. Raýatlaryň şypahana idaralaryna diň jalmagy hemde saglygyny berkitmek üçin mundan meýlekde has oňoýly şertler döretmek maksady bilen ministrlikleriň we puwdaklaryň dolanyş idaralarynyň jemgyçlik guramalarynyň gatnaşmagyna Türkmenistanda şypahana ulgamly ösdürmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnamanyň hemde beý maksatnamany amala aşyrmak babatda ýerine getirmeli çäreleriň meýilnamasynyň taslamasy işlenip taýýarlandy. Bir milli maksatnamanyň esasy maksady we wezipeleri raýatlaryň şypahana hyzmatlaryna bolan isleglerini doly kanagatlandyrmakdan hemde saglygyny goramak we keselleriň öňüne almakdan, saglygyny dikeltmekden we berkitmekden iň öňdäwäji usullary ulanmak arkaly şypahana hyzmatlarynyň ýokary şeýlini we amatly el ýeterligini üpçün etmekden hemde ýylatymyzyň ömür dowamlylygyny artdyrmakdan ibaretdir. Milli maksatnamanyň amala aşyrylmagy ýylatyň saglyk ýagdaýynyň hassa pogtlandyrylmagyny, özüniň oňyn täsirini ýerine getirip, şypahana idaralarynyň işini kämilleşdirmäge, tebigy bejer şertlerini aýyl saklamaga hemde erejeli ulanmaga, ýurdumyzda we halkara bazarına şypahana hyzmatlarynyň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmaga mümkinçilik berer. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hüdürlüğünün teklifi makullady. Hemde raýatlarymyzyň saglygyny pogtlandyrmak babatda şypahana ulgamynyň kämilleşdirilmegine aýratyn ähmiýet berilýänini bellädi. Diyarımyzyň amatly howa hemde dürli tebigy şertleri burda uly kuwaty bolan Türkmenistany halkara derejesindäki şypahana merkezine öwürmäge mümkinçilik berýär. İlat edilýän bejer sagaldyş hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak hemde görnüşlerini giňeltmek maksady bilen soňky ýyllarda ýurdumyzyň öňden bäri işläp gelýän şypahanalarnyň durky täzelenýär. Olar ýöňleriniň melhemli käfiýetleri bilen tutuş dünýäde meşgullyga eýe boldy. Häzirki wagtda olarda dürli keselleri anyklamagyň we bejermegiň netijeli usullary üstünlikli ulanylýar. Şunun bilen birlikde bejer hemde melhemlik mümkinçiliklerine eýe bolan täze şypahanalar gurulşygy dowam edýär. Olaryň gatarına Akyl vilayatynyňky Bagabat şypahanasy bar. Döwlet başlarmada şypahana düzümini mundan meýlekde okunly ösdürmegiň zerurdygyny öňe çekip, vice-premieri şypahananyň işine we hüdürlenýän hyzmatlaryň kiýiline, ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanyşyna bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meriedow, Daşary işler ministrliginiň alyp barýan işi hemde sport lugamagyna Türkmenistanyň halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça durmuşa geçirilýän çereler barada hatabat berdi. Bu ulgamda netijeli gatnaşyklary pogtlandyrmagyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýygyderli durmuşa geçirilýän ýurdumyzyň daşar täze strategiýasynyň ilertilýän ugurlarynyň biridigi bellenildi. Durmuşa geçirilýän giňmeçli işleriň netijesinde gysga döwrüň içinde bir tarap watarmaz halkara sport hyzmatdaşlyk merkezine öwrüldi.
Soňky ýyllaryň dowamynda diýarymyzda sebit iklim we dünýä derejesindäki iri sport bäsleşikleriniň 16-sy geçirildi. Olaryň gataryna ýapyk binalarda we sewuşdyryň oty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary möhüm orna ýylýar. Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlyk ulgamynyň strategiýasyny mundan meýlekde netijeli durmuşa geçirmek maksady bilen degişli teklipler, şol sanda orduş hukuk bunyadyny pogtrandyrmak boýunça teklipler taýýarlandy. Häzirki döwürde ýurdumyz bu ugry boýunça köp taraply resmi namalaryň ikisine gatnaşýar. Olaryň biri Olimpiýa şanyny goramak baradaky Nairobi şertnamasydyr. Beýlekisi bolsa sportda dopingga garşy görüş baradaky halkara konwensiýasydyr. Şunun bilen birlikde Türkmenistan tarapyndan 19 döwlet bilen sport babatda hyzmatdaşlyk hakynaky resmi namalary gol çekildi. Ýurdumyzyň Ýewropanyň sport ýarşlaryny durandyrmak baradaky konwensiýasyna hemde Halkara Samba Federasiýasy we Halkara Tenis Federasiýasy bilen hyzmatdaşlyk etmek baradaky ähtnamalaryň Hatay Halk Respublikasynyň Milli Olimpiýa Komiteti, Koreýa Respublikasynyň Sport we Olimpiýa Komiteti bilen hyzmatdaşlyk etmek baradaky ähtnamalaryny taýýarlamak hemde ýakyn wagtda olara gol çekmek teklip edildi. Türkmenistanyň halkara sport guramalarynyň işine toplumlaryň gatnaşmagy maksady laýyk taplanýar. Şuň üçin ýurdumyz şeýle düzümleriň 7-siniň sportyň dürli görnüşleri boýunça halkara sport federasiýalarynyň 48-siniň UNESCO-nyň beden terbiýe we sport boýunça hökümetary komitetiniň agdasy bolup durýar. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň halkara sport medisina federasiýasynyň agdalygyna girmegi boýunça işlere girişmek teklip edildi. Ýurdumyzda iri sport ýarşlaryny guramak we döwletimiziň şunuň ýaly döwlet we sebit derejesinde geçirilýän forumlara gatnaşmagyny üpsün etmek möhüm ugry bolup durýar. Şonuň bilen baglykda geljek ýylllarda Türkmenistanyň UNESCO-nyň howunarlygyna beden terbiýe we sporta jogapkar ministrleriň 7-nji halkara maslahatyny geçirmek teklip edildi. Mundan başga da döwletimizde Halkara Olimpiýa Komitetiniň sessiýasyny hemde Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň baş assambleýasyny geçirmek teklip edildi. Şonuň bilen birlikde Olimpiýa hartiýasyna hemde Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň resmi namalaryna esaslanyp Türkmenistanyň Milli Olimpiýa Komitetining tertipnamasyny we işini kämilleşdirmek teklip edildi. Hormatly prezidentime hatap etdiňler, köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş hereketini we ýokary netijeli sporty ösdürmegiň bitarap watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Şeýle hem ýurdumyz bu ugurda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny pogtrandyrmakda möhüm orna ýylýar. Milli liderimiz şu maksat bilen Türkmenistanyň Halkara Olimpiýa Komiteti, Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi we beýleki awraly düzümler bilen ýödary bähfiti gatnaşyklary taklaýanlygyny hemde ýygyderli ösdürýänligini, sport ulgamyna gatnaşyklary höwüslendirmek we işleňleşdirmek boýunça netijeli başlangyçlary öňe sürýänligini bellädi. Döwlet başçylygymyzyň belleşi ýaly amala aşyrýan giňmeçilik işleriň netijesinde diýarymyzda ýokary dünýä ölçeklerine kybap gelýän halkara derejesindäki iri ýarşlary guramak hemde geçirmek üçin giň mümkinçilikleri üpsün edýän döwrewap düzümler edildi. Bu ýurda Türkmenistan baý tejribe toplady. Aşgabatda geçirilen we uly üstünlikleri beslenen Aziýada 2017 munyň aýdyň suwutnamasydyr. Şeýlelikde ýurdumyz sebitde we tutuş dünýäde sport hereketiniň ösdürilmegine ägir türlü goşant goşýar. Sport halklaryň ýakynlaşmagynyň dünýäde paragatçylyk, ýödara düşünmek, ananşmak esasynda ýoly goýulýan oňyn gatnaşyklaryň möhüm bölegidir. Hormatly prezidentime beýan edilen teklipleri makullap, vice-premieri bu ýurda alınıp barlayan hemde garaşda da baky bir tarap Türkmenistanyň sport ýurdu hökümindäki derejesiniň hasy pogtrandyrylmagyna gönükdirilen işleri iýdigderli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa UNESCO-nyň adamdadyň maddi medeni mirasynyň bütün dünýä sanyna girdilen güçtepli türkmen milli aýdymyny we tansyny türki dilli döwletleriň wekinli aýdymçylarynyň we tanys toparlarynyň ýerine getirmegine ýazgy edilen video görnüşleriniň tanıştyrış dawrasyny geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bu çäre watanymyzyň baky bir taraplygynyň 25 ýyl münasibetli gurulýan dawrlaryň çäklerini geçiriler. Ýurdumyzyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde video aragatnaşyk ulgam arkaly geçiriljek dawra türki dilli halklaryň medeniýet we sungat guramasynyň baş sekretarynyň gatnaşmagy meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime hatap etdiňler, dünýäde halkymyzyň baý milli taryhy medeni mirasyny we onuň aýrylmaz bölegi bolan ajaýyp güçtepdigini giňden wagt etmek boýunça alınıp barlayan işleriň ýygyderli dowam etmeginiň wajypdygyny belledi. Döwlet başçylygymyz gözbaşyny gojaman taryhdan alyp gaýdýan bu aýdym tanysyn otunyň türkmen halkynyň diýip desurlary, ruhy tejribesi we häzirki zaman dürejik mümkinçilikler bilen bir bütügi sazlaşygy dürüdýänini belledi.
Milli liderimiz güçtepdiğinin we beýleki milli gymmatlyklaryň, adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny giýdilmeginiň möhümdigini belläp, bu ýurda alınıp bolýan işleriň ýygyderli dowam etmeginiň wajypdygyna ünsjekdi. Hormat prezidentime de Türkmenistanyň doganlyk döwletleri bilen medeni gatnaşyklarynyň mundan meýlekde baýlaşmagyna gönükdirilen dawrlaryň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmeligini belledi. Bu babatda vice-premieri birnäçe görkezmeler berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa milli kanun çykaryjyk ulgamyny kämilleşdirmek, halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen çözgütleri durmuşa geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada habar berdi. Täze kanunçyk namalaryny işläp taýýarlamak döwlet ýatynyň möhüm ugurlary esasyna we hormatly prezidentimiziň deputatlaryň öňüne goýan wajyp wezipelerini nazara almak arkaly alınıp barlýar. Mejlisiň 24-nji oktýabrda geçirilen 12-nji maslahatyna 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetine we ýurdumyzda ýaýlandyrylan durumjy ykdysady özgertmeleriň işçileşdirilmegine, Türkmenistanyň halkara başlangyçlaryna hukuk taýdan golluk berilmegine, dürli ugurlarda hereket edýän kanunçylygyň kämilleşdirilmegine gönükdirilen taslamalara garaldy we olar kabul edildi. Halk maslahatynyň taryhy mejlisinde kabul edilen çözgütleri Adalet ministrligi we beýleki düzümler bilen birlikde giýiňden düşündirmek maksady bilen duşuklar hemde maslahatlar goralýar. Mejlisiň deputatlary iri jemgyçlik guramalarynyň wekilleri bilen Türkmenistan bitaraplyk mekan şygarynyň syýasy jemgyçlik ähmeti barada wagt nesihat işlerini geçirýärler. Halkara hyzmatdaşlygyny ösürmegiň çäklerini oktýabr aýynyň ahyryna ýurdumyzyň mejlisinde Hindistan Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşar we dowluk täýärli elçisi bilen duşuk geçirildi. Şeýlekem deputatlary Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasynyň we çağırar gaznasynyň wekilhanalary Birleşen Milletler Guramasynyň ýurdumyzdaky hemişelik utgaşdyrjy bilen birlikde Türkmenistanyň gender deňeçerligi boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamagy, durmuş goruglygy ulgamyny kämilleşdirmäge başlanýan maslahatlara gatnaşdylar. Hormatly prezidentime de kanunçylyk hukuk büniyadynyň ýygyderli kämilleşdirilmeginiň ýurdumyzyň häzirki döwürde okgunly ösüşiniň möhüm şerti bolup durýanyna ünsjekdi. Döwlet başlarymyz halkara hyzmatdaşlygyny we parlamentary gatnaşyklaryny berkitmegiň wajypdygyny aýdyp, bu uguryň döwletary gatnaşyklarynyň möhüm bölегdigini belledi. Kanun çykaryjyk işine tejribe alşmagyň halkara jemgyçiligini Türkmenistanyň taryhy we demokratik hukuk döwletiň ösüş ýolyna ýeten derejesi bilen tanışdyrmak zerurdyr. Milli liderimiz gender deňeçerligi babatda ýurdumyzyň galanýan üstünliklerini, halkymyzyň milli däp desurlaryny dünýä bileşigine ýetirmek meselelerini wajyp wezipe höküminde kesgitledi. Sanly video aragatnaşyklary geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary biz şuňky Minister Kabinetiniň sanly video aragatnaşyklary mejlisinde geçirip oturýar. Biz mejlisde käbir meseleler seretdik. Ykdysadyň hem hukuklaryny ösürmäge gönükdirilen resmi namary kabul etdik. Şeýle il ýurt pähwitde käbir beýleki mesele ara maslahatlaşdy. Ähliýetine bergen jan haly maşgala watançylygyny hem berkara watanyň bundan beýlekde gülläp ösme uruny hem alyp baran işlerinde diňe uluslarykları ardy. Sağ ol. Ennorsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ýurdumyzda bazar gatnaşyklaryny ösürmek, ykdysadyýaty hususy eýçiligiň paýyny ýokarlandyrmak, kiçik orta iş urlugy ösürmäge ýardam bermek hem söwda we hyzmatlar ulgamynyň işini hasam netijeli guramak maksady bilen eýçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrylmagy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine Aşgabat şäher häkimliginiň 9 sany köp gatly awtodurulgusyny we owugyjylyk we daşky şow gorumak ministrliginiň goşçuluk toplumyny olan işiniň esasy ugurlaryny we iş ýerlerini saklap galmak şertinde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalaryny belenen tertipde göni, salgyly satmak arkaly hususlaşdyrmak tapşyryldy.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzy bagy bosanlygy öwürmek boýunça alynıp berilen işleri hasam ýaýwanlandyrmak hemem edil watynymyzyň baky betaraplygynyň şany 25 ýyllyk münasibetli ekilýän bag nahallarynyň möçürini artdyrmak, şeýlede Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda welaýetliň we Aşgabat şäheriniň çägine 2020-nji ýylyň güýz kömegtümini Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna çykaran 1617-nji kararyna laýyklykda ekilmegi bellenen 10 milyon düýüp nahala goşmaçy 15 milyon düýüp saýaly pürli meweli bagy we üzüm nahalynyň şol sany ministrlikleri we puduklaryň dolanyş edaralaryna Aşgabat şäheriniň häkimligine 7 milyon 500 min düýüp nahalynyň welaýetliň häkimliklerine 7 milyon 500 min düýüp nahalynyň ekilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Ministrlikleri puduklaryň dolanyş edaralary welaýetliň hemem Aşgabat şäheriniň häkimlikleri meweli bagy we üzüm nahallarynyň aýratyn kesitlenen ýer bölüklerini görnüşleri boýunça ekilmegini hemem ekilen saýaly pürli meweli bagy we üzüm nahallarynyň damjalyň usully suwurulmagyny öpçün etmäge borçlydyldy. Şeýlede resminama bilen owu hojalyk we daş gurşaw gorumak ministrligine degişli ministrlikleri puduklaryň dolanyş edaralaryny welaýetliň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini ýeterlik mukdarda üzüm we 3 ýyllyk bag nahallary bilen öpçün etmek, şeýlede şoluň ekilişine we ýa-da edilişine gözegçilik etmek tapşyryldy. Häzirde hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşydýas onu şeýle Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni münasibetli Senegal Respublikasynyň halkynyň adyna hemem hut öz adymdan siziň alhydratyňyzy tüýsürek dogutlaýan tede berk jan saglyk hemem awadançylyk dostlukly türkmen halkynyň orta ösüş we rowaşlyk arzu edýän pursatdan peýdalanyp ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy puýtolandyrmak boýunça siziň bilen bilelikde işlemäge taýýardygymy nygtamak isleýän tüýsürekden hormatlamak bilen Macky Sall, Senegal Respublikasynyň prezidenti. Türkmenistanyň Newti we Gazy 2020 adly 25-nji halkara maslahaty öz işini tamamlady. Watanymyzyň betaraplygynyň şanly 25 ýylyny bellenýän ýylyna geçirilen energetika ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny puýtolandyrmagy we ösdürmäge gönükdirilen bu ýeri ýürütülýän forum dünýäniň 10 ýurtlaryny online görnüşine ýaýradyldy. Türkmenistanyň Newti we Gazy 2020 adly 25-nji halkara maslahatynyň jemleýiji gününi Hadar deňiziniň türkmen bölегine maýy goýumlaryny çekmek, Gazy we Newt kimya pudoklarynyň täze maýy goýum mümkinçilikleri hemem beýleki meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Soňky ýyllarda Türkmenistan Tebitiň ýeri energetika döwletine öwrülmek babatyna uly ýol geçdi. Neft gaz toplumyny durmuşa geçirilen we amala aşyrylýan ýeri tatlamalar şol sany Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjetiniň tatlamatynyň gurulşygy muň aýdyň misallar. Bu ýeri dünýä döwletleri we awraýly halkara mali guramalar tarapyndan gollanýar. Hormatly arkadaşymyzyň en şemegedek nyktaýy ýaly täze ýeri energetika geçirjeti diňe bir gün Orta Aziýanyň ýeri ýurtlaryny türkmen gazy bilen öpçün etmäge däl, ýa-da ykdysady hyzmatdaşlygy puýtolandyrmagyň, sebitde parahatçylygyň we durnuklygyň berkidilmeginiň hem möhüm guraly bolmagy gönükdirilendir. Ýurdumyzyň dünýäniň ýeri energetika döwletleriniň biri hökmünek derejesi tebii gazyň gorlaryna berilen baha bilen tasdiklandy. Ägert uly galkynç gaz käniniň we beýleki birnäçe ýeri käniniň açylmagy bilen Türkmenistan mawy ýanyňyň tasdiklanan gorlary boýunça dünýäde 4-nji orny ynamly ýelep, Aziýanyň gaz bazarynyň ýeri agzasyna öwrüli. Bu gaz ýatagynyň Senat aýdan öldürşdirmegine girişilmegi gaz pudugyny amala aşyrylýan ýeri möçürli tatlamalaryň birine öwrüli. Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan üstürmek maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň neft gaz toplumyny ýakyn wagtda ýene-de bir ýeri tatlamalaryň birnäçesini amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň Newti we Gazy 2020 adly 25-nji halkara maslahatynyň esasy wezipeti dünýä jemgyçiligini ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplumynyň üstünlikleri bilen tanışdyrmakdan, ýetilen tepkitlere baha bermekden, innovatsion tehnologiýalar tanışdyrmakdan, tejribe alşmakdan kimim halkara hyzmatdaşlygyny öňülerletmekden ibarat boldy.
Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutynyň professor muallimleri we talip ýaşlary online görnüşini dinleýji bolup, Belarus Milli Tehnika Universiteti tarapyndan guralan köpügürli tehnikada we tehnologiýalarda matematik usullary atly 33-nji halkara ilmi maslahatyna gatnaşdylar. Halkara ilmi maslahatyna tejribeler boýunça pikir alşylmagy ýokary netijeler betlendi. Singapurun dolanırjy ösürmek institutu bilen Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyrş halkara gatnaşyklary institutlarynyň halkara insanperwer ilimleri we ösüş universitetiniň gatnaşmagyna geçirilen online maslahat maýy goýumlaryny çekmeň usullary bilen bagly boldy. Halkara Neft we Gaz Universitetiniň Iqtisadiýat we Dolanyrş fakultetiniň talipleriniň informatika dersinden halkara internet olimpiadasyna gatnaşyp ýeňiş gazanmaklary bayramçylyk şäherleriniň dawralaryny artdyrdy. Türkmen talipleri altın medalyň 10-syny, kümüş medalyň 4-sini eýelep, ýurdumyzyň bilim ulgamyny awraýyny artdyrdy. Bu ýokary okuw mektebiniň talipleri döretmäge, okumagy döredilýän mümkinçilikler üçin hormatlar kadagymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň we halkara mali institutlarynyň Türkmenistana wekilhanalarynyň ýolbaşlary bilen göni viza aratnaşyk arkaly duşy geçirildi. Duşyň barşyny oňa gatnaşyjylar hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Hususan sağlyk goruş, bilim we medeniýet uguru boýunça bilelikdäki meýilnamalaryň hemem maksatnamalaryň netijelerini belläp geçdiler. Şu ýylyň martyna gol çekilen Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna durnukly ösüş ugruna 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarşywaly maksatnamasynyň aýratyny ähmiýetini ýokdaldy. Şu resmi namanyň esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň degişli agentlikleri bilen ýurt boýunça maksatnamalar işlenip düzüldi. Doşukda Türkmenistana işleyen daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik hutgoşdurucusynyň edarasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň wekilhanasynyň, UNICEF-iň, Birleşen Milletler Guramasynyň Ilat Ganasynyň, Bütün Dünýä Saglyk Goraş Guramasynyň, Bütün Dünýä Bankynyň, Aziýa Ösüş Bankynyň, şeýle-de Ýewropanyň Täzeleniş we Ösüş Bankynyň derwajy durmuş ykdysady meseleleriniň çözülmegine goşýan ähmiýetli goşuntlary bellenip geçildi. Sanylaşdyrma howanyň üýtgemine garşy göreşmek dünýäniň medeni mirasynyň goralyp saklanmagy ulgamyny hyzmatdaşlygyň ilerledilmegi boýunça pikirler asyldy. Duşyň başyna Türkmenistanyň adam hukuklary we halkara insanperwer hukugy ulgamyny borçnamalarynyň ýerine ýetirilmegine ygyrarlygy ýene derwedek tasdiklandy. Şeýlekan Türkmenistanyň we Koreýa Respublikasynyň daşary işler ministrlikleriniň arasynda göni video aratnaşyk arkaly geňeşmeler geçirildi. Taraplar Sewit we halkara gün tertibi dogrusyna pikir açdylar. İki tarap bilen gatnaşyklaryň ösüşiniň häzirki tapgyny kanaatlanma bildirdiler. Ýokary derejedäki özara hereketleriň aýratyny ähmiýetini bellediler. Hormatly prezidentimiziň owu hojalyk pudugyny amala aşyrýan özgertmeleri, ýurdumyzyň daýhanlaryna ähli wagtda berýän kömekleri gollawlary, owu hojalyk ekinleriniň bol hasyl önürgen zähmet söýür adamlaryň işleriniň barha öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Mary welaýatynyň Edermen daýhanlarym 2021-nji ýylyň hasyly üçin güýdük buğday ekişini üstünlikle tamamlamak bilen halkymyzyň arasy bereketi bolan ak buğdaýyň ýokary hasyl berýän saýlama tohumlary eklen meýdanlarda umut gögürşalan azyklyk ekinleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyk edeg edýärler. Ýurdumyzyň owu hojalyk pudugyny amala aşyrylýan özgertmeleň çägini owu hojalyk maksatly ýer gazanasynyň döretilmegi, önüme önürçüleň iýligderli höwetlendirilip, olary uzak möhletleýän ýer bölekleriniň kärenesine berilmegi, ömrüni daýhançylyk kärine bagyş eden zähmet söýür baba daýhanlaň, önüme önürçüleň zähmet çekmäge bolan höwesini artyryp, olary täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Mehriban arkadamyzyň özleri barada edýän bemeçür aladalaryny her ädimde duýýan Mary welaýatynyň ussat gallaçy käreneçilerim Türkmenistan bir taraplyň mekany ýerine 2021-nji ýylyň buğday hasyl üçin ekilen meýdanlarda oňat gögörüş gadanyp, şu günleri ag ekinli meýdanlary ýydak etmek işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Ekin meýdanlaryna biziň toprak hem howa şertlerimize uygunlaşan buğday tohumlarynyň ekilmegi, bu möhüm işlerde ilmiň gadanalarynyň ygtybarly usullarynyň peýdalanylmagy, buğdaýlary imitlendirmek işleriniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk alınıp barylmagy netijesinde ag ekinli meýdanlardaky ýaşyl maýsalar qadary boýalýar.
Vilayatyň dähmetleri Babaday hanlarynyň şuunlary esasy aladylary, giň meýdanlarda aşyllap oturan buğdaýlary göwnejäi ide etmek işlerine gönükýär. Geljek ýylda buğdaýdan boluk hasyl almaklaryň we döwlete buğdaý taşyrmakdaky beren sepkide elemeklerin hut şuunlary çekilýän zähmetiň hiline, topragy edilýän ideň netijesine baglygyny oňat düşünýän vilayatyň usat gallaçylary iş sepkinlerini barha ýokarlanyrýarlar. Maýsal meýdanlary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işlerine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Ağa ekinlere agrotehnikanyň talaplaryna laýyk ide etmek işlerini arkada prezidentimiziň ýordamynyň owu hojalyk işgärler üçin daşary döwletlerden alyp berýän kuwwatly traktorlarynyň we owu hojalyk gurallarynyň güýjünden netijeli peýdalanýar. Daýhanyň daýanjyny urulan traktorlaň dökün döküji we pürküji owu hojalyk gurallarynyň kömegi arkaly vilayet boýunça her günü ýüzlerçe hektarda ağa ekinleri iýmitlendirmek hemde haşar otlaryň garşysyna görüşmek işleri ýokary hili geçirilýär. Buğdaýlary iýmitlendirmekde karbamid dökünniň haşar otlaryň garşysyna gerbisidiň ulanylmagy netijesinde ýaşyl maýsal meýdanlar kadary boý alyp daýhan ugyny galkanyrga. Owu hojalyk ekinlerini yetişdirmekde, olardan boluk hasyl almakda yeterlik iş tejribe toplayan wilayatyň zähmetçiler kärineçileri ağa ekinleri ösüş suwuny tutmak işlerinden guramaçylyklar alyp barýarlar. Ösüş suwunyň ýerite suw geçerjiler arkaly tutulmagy, suwuň tögşeýetli ulanylmagyna, ýaşyl maýsaly ekin meýdanlarynyň siňetli suwarylmagyna öz täsirini ýetirge. Daýhan yklasy bilen bereketli topragymyzda yetişdirilýän, uzaklara ýaýlyp gidýän ýaşyl maýsaly meýdanlar, Mara wilayatynyň Edermen Babaday hanlarynyň ağa ekini yetişdirmekdäki çekýän pek zähmetiniň ýerine düşýändigine hemde geljek ýylda buğdaýdan boluk hasyl aljakdyklaryna bolan ynamyny pogtalanyrga, wilayatyň gallaçylarynyň baky bir taraplamydan 25 ýyllanyň toýlanýan ýylyna çekýän tutan ýerli zähmetleri özüniň oňat netijelerine merge. Toprakdan bağ tapyan wilayatyň usat gallaçy kärineçileri ýordamydan Babaday hanlarynyň halal zähmet çekmekleri barada döretip bergen şeýle giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Paýtatymyzda velotrek degişli ugur boýunça ýurdumyzyň birinçiligini almak urnak ýarış usatlyň kemale gelýänini görkezýär. Hunermenliň uly gyzyklanmasyna eýe bolýan sport bäslişigi çekilişli häsiýeti beslenýär. Yurdumyň sport we ýaşlar syýasy ministrliginiň beýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarşa türgelleriň ençemet gatnaşýar. Velotregiň degişli görnüşi boýunça bäsleşýän türgeller özleriniň usatlyklaryny görkezýärler. Häzirki ýarş türgellerimiziň halkara oýlaryna taýýarlygynyň öz boluşy tapgyrdyr. Durly ýarşlaryň ýerlerle geçirilmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwesini hassa artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikiň belentirýän ösdürmekde ören uly ähmiýeti eýe bolýar. Yurdumyzda sportun bu görnüşiniň gadymy ýörüleriniň bardygyny anamly aýtmak bolar. Hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen köpçülikiň bedenteri we hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýörülerini kemale ýetirmek boýunça çäreler milli taglyma öwrüli. Döwlet Mehmet Azadatyň Nahy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutuna geçirilen sport bäsleşikleri gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Ýokary netijeler gazanmagyň esasy wüzipe öwrülmek ýarşlaryň çekileşli häsiýetini üpjün edýär. Taliplaryň arasyndaky ýarşlar hünärmellerde uly gyzyklanma döretdi. Oýlar saatlar ýöş gyrmaga mümkinçilik berýär. Türgelleriň maksady her bir oýuna ýeňiş galanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjellik belen sepkitleriň başlangyjydyr. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabat şäherine şuň 29-njy oktyabryda saat 20-den 30-njy oktyabryda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, bunu ordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 9-14 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly howa bolup, demir bunu ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 4-9 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup, bunu ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar.
Liverpool aytyna azken bulutly howa bolup, demir gün ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 0-5 gradus gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup, gün ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 0-5 gradus gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Paytatymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, demir gün ordan telesi günde 8-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 5-7 gradus gündüzüne 16-18 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça öksär aýynyň 30-yna magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin ağzı burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlenýär. Ähli ötüşleň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.